Assalamu alaykum hormatly adamlar, evi dostlar. Biz bugün paytaxtymyzdaki Atamaýew köşäniň uğruna yerleşýän Beýler Hanlar dukanyny mehmançylykda. Indi bolsa hormatly adamlar, dukanymyz bilen tanışaly. Ýöreň onda. Y no me ronques, baby, dispara. Que ya yo me puse el chaleco antibala. Şeýle hem bu magazynymyzda gyýdgeller üçin Türkiýanyň durly görnüş matalary bar. Ene dostlar, görüşmedi ýaly Beýler Hanlar parfüm dukanyna häzir kuwatda markanyň öz öndürýän duklarynyň bir näçe görnüşlerinden başlap dünýä derli iň bir meşhur brend parfümleriň bir näçe görnüşleri bärde jemlenýär. Şonuň ýaly dostlar, olardan Chanel, Hermenegilde, Zegna, Burana, Zilli, Creed Avens, Herzog umuman şular ýaly bir ýokarky ýylly brend parfümlerden düzülen ýokarky ýylly naborlaryň bir näçe görnüşleri bar dostlar dukanymyzda. Life goes on and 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 on. On and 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 on. On and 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 on. On and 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 on. Şeýle hem gyýdgeller üçin ýokarky ýylly kowuşlar, sumkalaryň bir näçe görnüşleri bar. Tu es moi, mon dit l'amour est à vous. Tu es moi, tu es moi. Hormatly adamlar, eziz dostlar, şu vilayetlerde da nokatlaňyz bam diýip soraýan dostlarymyz üçin biziň Balkan vilayetinde nokatymyz bar dostlar. Beýler Hanlar markasynyň bir ýeketek, ýagny Balkan vilayetynyň Nevşehir şäherindäki sowda nokatlaryny bar. Beýler Hanlar markasynyň duklary bilen üçine diýen döwlet dostumyz bugün paýtagtymyzda mehmançylykda. Dostlar, egerde Balkan vilayetinde bir isleg bildirýän dostumyz bar bolsa, döwlet dostumyz bilen arkaň habarlaşyp bilýäňiz. Bularda aşağıda numaralarını belirleyip geçeriz. Hadi mağazamıza araşacağız. Haberleşip giderseniz arkayın. Mehriban gelin gyýdylar. Beýler Hanlar bilen goşmasy aşağıda görýän beliňiz bilen arkaň habarlaşyp bilersiniz. Bularda eltip berme hyzmatam bar.